Türkmen delegasiyası Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Mike Pompeo'nun Merkezi Aziýada geçirjek duşugyna gatnaşyp, beýlik meseleler bilen bir hatarda Owganstandaky ýagdaýlary maslahat eder. C5 goşmak bir formatyndaky ýokary derejeli bu duşuk 3 fevralda Özbek paýtagty Daşkentde geçiriler. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda geçiriljek bu duşugy Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikstanyň, Türkmenistanyň we Özbekistanyň daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylarynyň hemde Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarının gatnaşmagyna garaşylýar. Owganstandaky ýagdaýy gadalaşdyrmaga, onu durmuş ykdysady taýdan dikeltmäge, Merkezi Aziýanyň energetika ulug we sowda ulgamlaryna birikdirmäge ýardam etmek boýunça tagallalary birleşdirmek meselesi ara alınıp maslahatlaşylar diýilip, Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi ýurdun daşary işler ministri Reşit Meredowyň sözlerini tistirledi. Meredow 24 ýanwarda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňünde hasabat bilen çykyş edip, duşuň jemleri boýunça bilelikdäki değişli resmi namany kabul etmegiň meýilleşdirilýändigini hem aýtdy. Duşuň gün tertibine sewet hyzmatdaşlygyny ösdürmek bilen bagly meselelerin hem girdiljekdigi bellenilýär. Şolaryň hatarynda ykdysadyýet we energetika, terrorçylyk, neşe serişdeleriniň bekanun dolanşygy, serhedüssü jenaýatçylyk hemde adam sowdasy ýaly häzirki döwrüň howplaryna we wehimlerine garşy durmak ýaly meseleler bar diýilip, resmi habarda aýdylýar. Bellep geçsek Türkmenistan uzunlygy 1840 kilometrden gowrak top gaz geçirjisi taslamasynyň üstü bilen ýylda 33 milliard kubmetr gazy Owganstana, Pakistana we Hindistana iýermegi meýilleşdirýär. Türkmenistanyň medeniýet serişdeleri bu halkara taslamanyň gurulşynyň gyzgalaňly ilerleýändigini habar berýär. Şol bir wagtda synçylar Owganstandaky howpsuzlyk şertlerini nazara alyp, topyň öňünde esasan howpsuzlyk we maliýe kynçylyklarynyň durandygyny aýdýarlar. Galy bersede döwlet mediasy Owganstanyň durmuş ykdysady taýdan ösmegine, bu ýerde durnuklugyň we howpsuzlygyň üpçün edilmegine hemme taraplaryň goldaw bermek üçin Türkmenistandan Owganstana ynsanperwer kömeginiň iýerilýändigi barada ýylyň dowamında bir näçe gedek habar berýär. Birleşen Ştatlar bilen Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikstanyň we Türkmenistanyň arasyndaky C5 goşmak bir formatyndaky gepleşikler regional meseleleri maslahat etmek maksady bilen 2015-nji ýylda ýola goýulypdy. Şeýle formatdaky gepleşikler soňky gedek 2019-njy ýylyň 21-nji awgustunda Gazagstanyň paýtagty Nur Sultan şäherinde geçirildi.